Gömüldü deryalar, yıkıldı dağlar. Yetimler göz yaşın döke başladı. Orran sudan olan haramxor begler yurdu bir yandan yıka başladı. Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Mahtumulu Praganyň bu setirleri bilen başlamamyzyň esasy sebebi bu gepleşigimizi ýagny 18 may Türkmenistanyň konstitusiýa güni hemde belli şahyrymyz Türkmeniň dana ogly Mahtumulu Praganyň şygyryet günidir. Şu münasibetli Mahtumulu'nun sözleri bilen bu gepleşimiz başlamağı makul bildik. Eysem konstitusiya güni. Konstitusiya diýmek näme aslında? Näme üçin döredilen? Ve konstitusiyada görkezden hak hukuklar nähili berjay edilmeli. Solar barada biz söhbetdeşlik geçirmegi münasip bildik. İlki bilen söz nowatyny Nurmuhammed ağa berelim. Nurmuhammed Şarif söz gezegi sizden başlaýaryň. Sağ olun. Hem dinleyenler, katnaşayanlara salamu aleykümler. Katnaşayanımız için sağ olun, tanrılarını içip bolyan. Nämişin niyetiniz bir doğuşluklar, benim yankı köpütlememiz katı peydalı fikir etiyen. Esasen ha şu numara bu esası gerekçe olan biri. Konstitusiya diye. Konstitusiya näme? Bu esası kanun. Devletin nähili bolmalygy, devletin nähil alparmalygyny, yolbaşçylar nähil bolmaly. Umumy hemme meseleler, esasy meseleler konstitusiýada görkezdi. Ine Türkmen gowy ady var konstitusiýa. Anayasa diýer. Görýärmi? Ana. Ene diýmek, şoň üçin nähil baha berilýär. Konstitusiýa esasy kanun. Muňa hemme kişi boyun egmek mejbur. Näme üçin diýseniz bu esasy kanun. Onun esasy kanun eýleýän her prezidentin ya devlet yolbaşyň isleýän wagty üsküzülüp durmalylar. Sovet döwründe konstitusiýanyň halyk görsek, esasen yankı bu Stalin döwrüne ýekeje gedäk ötüdil. Bizim 30 ýylyň içinde näçe gedäk ýem ötüdildi? Konstitusiýa edil bir oýunjak ýaly. Türkmenistanyň döwlet yolbaşçylarynyň eline nähili isleýän ise şeýdip ýöne ötüdip oturýarlar. Diňe öz peýdasy üçin. Maňa şu ýaryýamy şonu etýän, konstitusiýany ütütýän. Men ertesi ömürlük boljak bolýanmy konstitusiýany ütütýän. Beýle döwür maňky betwaçylyk bolmy. Konstitusiýa diýilen kanun, bir gezek ähli halk bilen maslahatlaşyp kabul edilýän kanun. Esasy kanun. Kanun diýilen ýöne kanunlara bolýar, olar belki de dogry zamanyna görä ütüdiler. Ýöne konstitusiýada ütüdilýär. Ýöne bir 10 ýyldan, 20 ýyldan, belki de 30 ýyldan durmuş ütüýär, şonu käbir ütüçleri gezdirmek mümkin. Ýöne öz üçin döwlet ýalwaşçysy, öz üçin konstitusiýany ütüdip dursa, ol ýöne onça oýnanýar. Şoň üçin men diýjek bolýanym Türkmenistanyň konstitusiýa äsgerlenok, o depgilenýär. Şoň üçin nähili bir diňe boş söz bolmadýaly, anladyrdy ýerete öwrenni nähili konstitusiýany Türkmenistanyň depgilenýän barada, äsgerilmeýän barada. Şoň üçin men öz şu çykyşymyzy oturýan, anladyrdy häzir özi çykyş edene aýdar. Sağ olun. Köp sağ olun Nurmuhammed ağa. Anadırdağı söz gezegini size geçirilir. Size aytyp berseňiz şu konstitusiýa barada bilýänlerinizi. Салом алейкум. Хемяныда Нурмухамед Шарич правильно сказал, что Конституция – это основной закон, что его нельзя менять. Все от простого гражданина до президента должны ее соблюдать. И, естественно, поправки или внесение изменений в Конституцию должны только тогда, когда они именно требуются, а не по воле одного человека. С чего я хочу начать? Я хочу сказать, что многие задаются вопросами, вот мне тоже иногда пишут, иногда звонят и спрашивают, и говорят: Анадырдага, почему мы попали в такую ситуацию? Почему нами управляют диктаторами? И волей-неволей приходится возвращаться нам в историю, обратно. С чего мы начинали? Значит, мы начинали с того, что 22 августа 1990 года Туркменская ССР провозгласила государственный суверенитет. Значит, еще Советский Союз существовал, но Верховный Совет Туркменской ССР принял закон о государственном суверенитете.
где было написано, что Туркменская ССР – суверенное национальное государство, осуществляющее всю полноту власти на всей своей территории. Это первое. Далее, сразу тут же, 23 августа, Верховный Совет принимает постановление об образовании Конституционной комиссии Верховного Совета. То есть Верховный Совет образовал комиссию в составе там 50 с чем-то человек, которые должны были изменить Конституцию в связи с принятием вот этого национального суверенитета. Далее что происходит? 11 октября на сессии Верховного Совета вдруг принимается закон об учреждении президентской формы правления. Что это за закон? Вот этот закон. Один листочек, который изменил судьбу целого туркменского народа. Понимаете? Вот когда 11 октября была учреждена президентская форма правления, здесь что написано? Здесь написано учредить должность президента. Далее, третье, провести выборы первого президента. И что самое печальное, это установить, что кандидатура на пост первого президента Туркменской выдвигается Верховным Советом Туркменской ССР. То есть то, что 175 депутатов, они самостоятельно выдвигают президента. А кто должен был голосовать? Голосовать должен был целый народ. Верховный Совет Туркменистана, депутаты, как бы говоря, сказали народу, вот наш кандидат. Хотите голосуйте, хотите не голосуйте. Я понимаю суть того, что депутаты Верховного Совета были избраны в январе 90-го года. Я понимаю, что многие, скажу так, что 90% они были, как сказать, поддержаны тогда коммунистической партией, то есть они проходили фильтр. Никто не мог просто так пойти и выдвинуть себя кандидатом в депутаты. Это проходил, как бы говоря, отбор. Ну и, видимо, за эту лояльность они просто так взяли, выпустили вот эту бумагу и предложили вот этого президента. Но что я хочу сказать? Почему произошло беззаконие? По одной простой причине, что на тот момент действовала Конституция Туркменистана, Туркменская ССР, Конституция 1978 года, где в первой статье говорилось, что Туркменская ССР есть социалистическое общенародное государство, выраженное волю интересов рабочих и крестьян, интеллигенции и так далее, и так далее. Далее, вторая статья говорила, что власть Туркменской ССР принадлежит народу. Вот это запомните, пожалуйста. Принадлежит народу. И народ осуществляет государственную власть через Советы народных депутатов, составляющие политическую основу Туркменской ССР. Все другие государственные органы подконтрольны и подотчетны Совету народных депутатов. Значит, когда вот эта бумага была принята, фактически народные депутаты, не советуясь с народом, поменяли политическую систему государства. То есть они отобрали, добровольно передали власть от себя, который доверил им народ, лично одному человеку. Понимаете? Причем статья 5 той Конституции 1978 года говорилось, что наиболее важные вопросы государственной жизни выносятся на всенародное обсуждение, а также ставятся на всенародное голосование. Что не было сделано. Почему я и говорю, что кучка депутатов, 170 человек, просто-напросто взяли, наплевали на волю народа, которых их избирал, перевернули всю общественно-политический строй Туркменистана и отдали все в руки президента, одного человека. Дальше, что я хочу сказать. Вся эта процедура выглядела нелегитимно. По одной простой причине, что Конституция все-таки не была изменена. Насколько я помню, я не знаю, родственник ли это или не родственник, но один из работников Министерства юстиции по фамилии Иклымов, по-моему, он сделал анализ, и где-то в каком-то журнале, мне память, если не изменяет, в журнале «Даянч» сделал статью, что, как бы говоря, намекнул, что президент нелегитимный. Поэтому что делает Ниязов? Ниязов все это ждет. Да, кстати, я хочу сказать, что между выпуском вот этой бумаги, она была сделана 11 октября 90-го года,
и избранием президента 27 октября 90 года прошло всего лишь сколько? 16 дней. Понимаете, вот такими темпами у нас шло избрание вот этого президента. И цифра 27 октября в историю Туркменистана вошла как любимая цифра господина Ниязова. Мы знаем, что и потом и независимость мы 27 ноября и так далее, и так далее. Далее что произошло? Вот эта комиссия, которая в 90-м году была образована, она 2 года молчала, и о ней вообще не было ни слышно. И вдруг уже в феврале, когда Советский Союз распался, опять эту комиссию переименовали, и она уже выпустила новую конституцию. И только тогда, в феврале или в апреле месяце, не столь важно, это 92 года, они выносят на всенародное обсуждение вот эту конституцию. И она уже 18 мая 92 года, она уже тогда принимается. Почему я сказал, что вся власть была передана одному человеку? Вот только по одной причине, что уже в Конституции 92 года в первой статье было написано, что Туркменистан – демократическое, правовое, светское государство, которому государственное правление осуществляется в форме президентской власти. Это первая статья. Если идти вниз, предпоследнюю статью брать, то там уже 141 статья было написано: положение Конституции о государственной форме правления президентской республики не могут быть изменены. Вы понимаете? То у народа отняли власть и сказали: все, теперь будет править один человек, хан. Вот таким образом господа депутаты Верховного Совета Туркменской ССР поступили. Вот такую вещь подсовывает всему туркменскому народу. В 92 году, когда изменилась Конституция, вот эта вся власть была сосредоточена в руках одного человека. Ниязов стал и президентом, и возглавил исполнительную власть. То есть все это было в его руках. Теперь перейдем к 2006 году. Что произошло в 2006 году? Ну, как вы знаете, после смерти Ниязова с 20 по 21 декабря, значит, Ниязов умер, и тут же собрался Совет Безопасности и Кабинет министров Туркменистана. Они обсудили этот вопрос, но тогда по Конституции 92 года, значит, преемником, если президент не может исполнять свои полномочия или по тем или иным причинам, значит, председатель Меджлиса автоматически берет на себя вот эту роль. Но что получилось? Получилось, что Совет Безопасности и на совместном заседании с Кабинетом министров вдруг арестовывают Атаева по надуманному предлогу и убирают его. И в то же время одновременно они назначают временно исполнять обязанности президента Бердымухамедова. Что значит Государственный совет безопасности? Государственный совет безопасности, он был совещательный орган. Он не обладал никакими полномочиями. Никакими. Понимаете? Это первое, что нужно сказать. Даже вот после того, как они назначили Бердымухамедова, что делает Бердымухамедов? Бердымухамедов 26-го, спустя 5 дней, проводит халк-маслахаты и вводит, опять-таки, изменения в Конституцию. Тут они что говорят? Они говорят о том, что Совет государственной безопасности наделен правом, если вот председатель Меджлиса, парламента, они не могут исполнять свои обязанности, передается исключительно Государственному Совету Безопасности Туркменистана. То есть они все сделали задним числом. И опять-таки в Конституции была графа о референдуме, в Конституции была 60-я статья, что вся эта власть передается председателю Меджлиса, но Бердымухамедов и его кучка, которая была там, они взяли все и перевернули. И здесь нету другого слова, что они совершили государственный переворот, потому что они нарушили Конституцию. Если
взять Конституцию 78 и 92 года, да, то я уже сказал, что по 78 году Конституция власть принадлежала народу, то 92 это полностью вся власть перешла к одному человеку. Вся власть была узурпирована одним человеком. Когда я смотрел конституции других республик бывшего Советского Союза, они, в принципе, шли другим путем. Они только убрали там несколько статей вот старой конституции, руководящую и направляющую роль КПСС и так далее, так далее. Но в основном это вот так делалось. Что было самое главное, еще хочу отметить, в Конституции 1978 года. Так это вот смотрите, статья 47, я вам специально прочитаю. Каждый гражданин Туркменской ССР имеет право вносить в государственные органы и общественные организации предложения об улучшении их деятельности, критиковать недостатки в работе. Должностные лица обязаны в установленные сроки рассматривать предложения и заявления граждан, давать на них ответы и принимать необходимые меры. Преследование за критику запрещается. Лица, преследующие за критику, привлекаются к ответственности. Вот этот народ лишен этого права. Эта статья вообще отсутствует во всех конституциях. Поэтому у нас и коррупция, поэтому у нас и вседозволенность, поэтому у нас и произвол начинается от первого лица, кончая вниз по структурной лесенке. Вот это я хотел сказать. Спасибо. Если есть вопросы, пожалуйста. Köp sağ olun anadırdağı beren görümleriniz için. Elbette biz kendi praktikamız yok. Şol uğurlarda kızıklı zatlar aytıp berdiniz. Söz gezegini Alişer Sakatov'a geçirelim. Alişer dinleyiz. Salamu aleyküm ömenize. Şutayda beylep geçişiniz yalı. Bilemok bizim Türkmenistan'da 30 yılın içinde klavuna deyip bile sonra спокойно. Потому что keyfine göre karalama defteri aldı da bu konstitüsiya deyen zat. O Niyazov ömürlük ilan edildi. Под sebep onardı. O Berdimuhamedov Niyazov ölen son временно ondan sonra сразу posta geçti. Şu günkü gününe hazırne на данный момент bu Atalıoğlu ikisi o prezident o milli lider mi var mı şunyalı bir yönetim dünyada? Вообще şu imенно bizim Türkmenistan'daki hazır bol geç oturan şu iki gün yönetim var ha yönetimimiz. Şunyalı yönetim var mı bir kıyasla bir dengeştirme edip bileri aldı da bu işte понятно было da. А то терминлар köp ama более понятный zatta айтсаңыз. Нурмухамедова, пожалуйста. Если я правильно понял вопрос, берен soruңuz doğru düşünen olsam, Türkmenistan'daki yali yankı atasından oğluna geçiyor. Doğru mu? Şolar yali başka devletlerde var mı yok mu deyip soru geliyor. Или даже şu hazırki управление var ha. Hazır управляющий страной, Аталоğlu, там milli lider, президент, вообще сыр-бор непонятно, да? Bir kıyaslap bilecek bir ülkemiz var mı? Кто в высшем уровне, кто в низком уровне, непонятно для народа в настоящее время. Есть ли такая страна, кроме нашего? Evet, benim devletimizden başka böyle iki kelle olup devlet başına devlet yolbaşılığı alıp barayan ezel şuun içenli yok. Doğru, biraz Kazakistan'da şunu benzeşver sistemi bollu. Yani onu da görüyorsunuz mu? Yani Nazarbayev o yerde doğru yerine geçen prezident oğlu değil. Şunun için o yerde çalt regulir ettiler o meseleni. Yoksa şu yerde de şun yali edilir Türkmenistan'ın sistemisi yali vardı. Türkmenistan'ın benim fikrim oyuncu şu Kazaklardan kapir dedi oldu. İlke oğlunu prezidentliğe diye ben 60 yaşımda yankı peygamber yaşına yettim. Yaşlara yol veren deyip ayrılayan oluyor. Yani bir yıla yeter yetmez. Çıdabilmen derru. Yine izine kaydık gelmeye kıyın. Oğlum ayrılmen yine prezident olacak demek o gülkün çıkordu. Yani naşo sistemini döredik. Yankı döretken sistemasına
Президентом şoňa bagly bolýar. Indi şoň üçin konstitusiýa boýunça ýanky prezident döwlet ýolbaşçysy. A bu ýerde ýene görýäňizmi? Konstitusiýa dep bilenýär. Ýene de şol real sistemany döredip prezidentiň üstüne bolup galýar, ýanky arkada kavычках. Halkın arkada bolsa. И кто главнее? Президент? Кто главнее? Президент или лидер? Согласно Конституции, президент глава государства, но согласно вот созданной вот этой дурацкой системы, получается президент подчиненный даже этому Аркадагу. Он создали вот этот Халк Масахаты. Вы видели, что входит туда? Вплоть до президента. А он возглавляет его. Это действительно парадокс. Надо, да, подключитесь, пожалуйста, вот эту клоунаду весь цивилизованный мир видит. Почему сessiz каладылар? Мы виноват, народ виноват? Или же, вот честно, да, вот просто что надо, возьмите и очеклап берем, пожалуйста. Сейчас, одну секунду. Значит, я тебе скажу, другие государства могут просто критиковать. Они считают вмешательство во внутренние дела. Они могут просто критиковать, что это неправильно или что-то. Но в данном случае, что в Туркменистане творится, я тебе скажу, народ виноват. Почему молчим? Почему молчат? Ладно, мы со стороны, допустим, за пределами страны, которые будем возмущаться, говорится, но у нас же мизер. Мы же имеем вообще малый процент. А вот внутри народ почему молчит? Почему все вот это терпит? Почему то, что вот в таких тяжелейших условиях живут? Какая-то кучка над всем народом, что хочет, то и творит. Вот поэтому, вот почему я и говорю, вот как разбудить народ. Ай боляда, вот туркменчилик, пердум, чурок, буренчай, болса боля, юрт парахатчылы болса боля. Вот причина всему этому. Или, допустим, если молодежь что-то хочет, яшиллар говорят, ай, отур сесіңі чикарма. Видишь? Возьми пример, вот, Киргизии, сколько президентов они поменяли. Если сам народ не будет делать внутри страны, то, я же говорю, даже взять тот же Запад, да? Вроде они за демократию, всем диктуют, вот говорят, там диктаторский режим, там такой режим. В Туркменистане диктаторский режим. Почему молчат? А потому что им нужен туркменский газ. И вот я что хочу сказать. Но все равно-то, опять-таки, тот же Запад говорит, мы за вас делать не будем. Если сам народ поднимется, мы поддержим. Понимаете? Вот почему опять-таки идет все к народу. Вот наша цель. Их как-то разбудить. Ну вот Анна Дурди может добавить, пожалуйста. Вообще вот эти эксперименты на Конституции и желание вот так манипулировать сознанием народа, оно очень сильно влияет. Дело в том, что вот в 2006 году, когда Бердымухамедов пришел к власти, 26 декабря они на Меджлисе, на Халк Масахаты поменяли вот это и дали право Совету Безопасности. Дело в том, что в том законе о Совете Безопасности, который принят был в 2006 году, его возглавил, знаете кто? Его возглавил начальник службы безопасности президента Акмурат Реджепов. Охранник возглавил Совет Безопасности. И вот в Конституции, и вот в этом законе о Совете Безопасности было написано, что Совет Безопасности на своем заседании может снимать с должности президента. Понимаете, охранник может снять президента. Вот это игры, это игры государственных чиновников. Потом, когда они две государственные структуры между собой не поладили, значит, в мае 2007 года арестовывают Акмурата Реджепова, находят целый букет преступлений совершенного и сажают в тюрьму. И тут же моментально меняют Конституцию, убирают с Конституции Совет Безопасности. Понимаете, всего лишь даже не прошло 6 месяцев. Анна Дурди, я извиняюсь, что перебиваю тебя. Но Акмурата надо было убрать Бердымухамедову. Почему? Потому что они переворот этот вдвоем сделали. Да. Любой лидер, он должен свидетеля убрать. Это вот режим, как говорится, этих самых диктаторов. Поэтому Акмурата их убрали. Он сначала помог ему, а потом он уже был лишний. Это был свидетель. Его надо было убрать.
Извиняюсь, что я тебя перебил. Правильно, Нурмухан Чарович, согласен. Два медведя в одной берлоге никогда не уживутся. Это первое. Но парадокс в том, что Совет вот этот безопасности, то, что было там написано на своем заседании, они смещают с должности президента. Этот парадокс. Этот же парадокс потом перешел в Казахстан, когда Назарбаев ушел с должности президента, но он опять возглавил Совет Безопасности, и вот такую структуру создали. И они опять два медведя, президент и руководитель вот этой Совет Безопасности, они опять два медведя не ужились в одной структуре. То, что Алишер говорит, я полностью согласен. Ну, во-первых, за вот эти 30 лет 8 раз Конституция Туркменистана менялась. Скажем так, 250 лет Конституции Соединенных Штатов было принято всего лишь 27 поправок. И то приняли всего лишь 26 поправок. А у нас же за 30 лет уже 8 поправок приняли. И причем Конституцию меняет каждый раз. Вот Алишер что говорит, кто из них главнее? Неважно, кто главный из них. Важно то, что страной руководит клан. Понимаете? И вот этот клан, как бы говоря, закреплен в Конституции. У нас находится официально, закрепили один клан в Конституции. Все, вот это важно. Смешно и грешно. Спасибо. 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 Көп sağ olun, beren görünleriniz için. Я хочу и молодежь послушать, что они думают. Söz gezegine Dursultan Taganova geçireli. Dursultan dinleyiz. Men Anadır Dağı'nın soran vaprosu barada delde öz pikrimi konstitusiya haklar barada aytacaktım. Yesi Anadır Dağı'nın aydanlarına koşulacak olsa Akmurat'a söz verin, ondan sonra ben. Akmurat öz, sende sorak var mı ya? Aytacak zatların var mı? El kaldırıpsın. Sorağı vardı, sorağı. Bolar mı? Sorağı versin. Böyle sorağım ver. Yani Alişer Sakat'ın aydışıyalı, salamu aleykum emenize. Alişer Sakat'ın aydışıyalı, o dum virat değil ya da ona. İki kelle upravlять edildi государство bilen. На самом деле, Anadır Dağı'nın aydışıyalı, там iki kelle delden bütün maşkala клан управлять этой yurt bilen. Мы ошибаемся, говоря, что только сын и отец управляют, да, там все управляют. Все они как бы на своем месте. И в связи с этим, да, ben de soruq çıktı da ayda oturanda. Вот мы требуем конституционные права наши, да, вот мы говорим, как Anadır Dağı'nın aydı geçişiyalı, bizler свободно geplemek, свободно öz fikrimizi aytmak, adamların hukuklarını korumak taraftan konstitusiya bizim tarafımıza doğru mu? Yani biz neçe köp talep etsek, şonça da диктатураның режимы ригидно болып паря. То есть, давайте я на русском скажу, да, чем больше мы требуем от них, тем они более ригиднее становятся, тем более жестче становятся. Вот мы видим, да, вот тенденцию, последние 5 лет, даже 6 лет взять, чем больше требуем, тем более жестче становится. У меня вопрос возник, да, тут более опытные люди сидят, да, по политическим моментам, по правам, то есть имею в виду. Как вы думаете, почему чем больше мы требуем, тем больше они ригиднее становятся? Это первый вопрос. Может наш инструмент давления на них неправильно, если они еще более жестче становятся? Или же мы надеемся, что у них терпение лопнет один день и начнут они следовать нашим указаниям? То есть вопрос, итин гөт тарапына дейip tursan gahar gelere, итин doğru mu? Bize şöyle deymen sen kelsin, sipalap başlayaz, doğru mu? Gahar gelmez yalı. То же самое, вот мы больше требуем, да, они еще жестче становятся, еще жестче. Мы надеемся, что у них терпение лопнет, и они поменяют систему управления, или же мы неправильно действуем? Вот вопрос к вам. Секунду, просто свою мысль коротко. Не первый и не второй, они боятся. Все, это мое мнение. Значит, смотри, Мурат, если, так сказать, с физической точки зрения рассматривать этот процесс, да, то на всякую силу действует другая сила, противодействует ей. Так? Значит, за 30-летнюю историю Туркменистана было несколько случаев, когда люди выражали свое мнение. Это в 1995 году, когда вышли на протест. Это 2002 год. Это были отдельные люди, которые боролись с этим режимом. Понимаете? Но в общем контексте, как сказал Нурмухамед Чарыевич, значит, народ держал себя, ну, как бы говоря, ай боляда, ай гечерда. Вот эти постулаты туркменские, они в нас, очень многих людях, они сидят.
Что происходит сейчас? Происходит масса людей, граждан Туркменистана, выехала за границу. Они увидели совсем другую жизнь, они увидели другое общество. И они стали уже требовать свои права. Но вот я говорил о демонстрации 95-го года, о 2002 и так далее, и так далее. Власть, когда не хочет терять ее, они что делают? Они закручивают гайки, они ужесточают свой режим. Понимаете? И вот идет борьба, как я сказал, по физическим законам. На каждую силу есть сила противодействия. Вот эта борьба, она сейчас происходит в туркменском обществе. И не думайте, что мы здесь сидящие в один момент возьмем и победим. Нет, нет. Мы победим только тогда, когда поднимет голос весь туркменский народ или хотя бы часть туркменского народа. Поэтому Нурмухамед Чарыевич и говорит, что люди должны просыпаться, народ сам должен требовать. Это хорошо, что вот сейчас часть активистов борется, говорит, кричит, но надо привлечение широких масс. И вот в этом отношении большую пользу для нас должно сделать интернет, социальные сети. Şu yerde temanın başlangıcı ören kızıklı görün verdi anıdırdı. Eğer siz yadınıza bar olsa 1-2 sani, 3 sani etaplarını görkezdi. İlk başta men Sovet dövründen prezidentliğe geçen adımları düşündürdü ve şu bir kanunluğunu düşündürdü. Son olsa 2006 yılda Berdimuhamedov'un nehili yol bilen prezidentliğine alandığı barada görün verdi. Ondan sonra geçen yıl Serdar Berdimuhamedov prezidentliğe giren adımlarım siz yadınızda vardır. Hem yalnızın şu yerde görkezen zatları sizin düşünüyorsunuz. Bir kanun ve переворот или да, орысча resmini власть получил незаконным путем деп айтмага хеммемдин хакымыз бар. Инде şu yerде ilk başta Alişer bir soru verdi. Ya anıdırtın özü yatladı. Bize bir neçe hatlar geliyor, sorular geliyor. Ne için Türkmenistanlılar ina şunyalı yağdaya düştüler deyip soruyorlar. Ne sebebi? Bizim fikrimiz boyunca sebebi bizi ilk başta gраждан cemiyetçilik o dövrde, Sovet dövrde yanı dörep başladı. Yanı pıntıklap başladı deysem öyle. Son olsa şu garaşsızlık alınan son prezidentlik tek bir adama hem hukukları, hakları hem zat şon dine şon eline verilen son hem de gраждан cemiyetçiliği şu neme özünün hiç kili tesir berip yolu berilmen son hem de yankı deputatlar, beylikler aslında şolama mümkünçiliği bolmalı, hakları, hukukları bolmalı, şona tesir vermek, maslahat vermek, şona benzeş mekanizmler bolmalı. Onun hemmesini elinden alıp kaldı prezident. Ona da sebebi özünüz bilýäňiz, ýannakylar, beylikler ýalakalyk edip, on kultuny galdyrıp, olam hamana dünýäde diňe şol adam, Allahyň ýerine adam diýip şeýle belki pikirlenendir. Ondan soň ikinji prezident şeýle boldy. Üçünjiňi şeýdip goldap, ýalakalyk edip, kultiwirat edip, şoň hemmesi gраждан cemiyetçiligi ýok etdi. Häzir bizde hiç hili gраждан cemiyetçiligi ýok. Hudaya şükür daşarölde çıkan yaşlar kemkemden öğrenişip otuyor. Hudaya şükür Türkmenistan'da entegem bar akıllı pikirlen yani gözetemleri giň adamlaryň bardığını biz görüp otuyoruz. Şoň üçin häzir biz şunu real gepleşip geçiremiz. Bizim maksadımız şu gраждан cemiyetçiligi kemkemden galdırmak, kemkemden öğretmek. Her yaşlar kızgın yürekli, sabırsızlık ediyorlar. Derrew naşwat bolar diye 5-6 adam bilen gepleşen soň bulara men pikirim bilen deň. Şoň üçin demek mümkinçiligimiz şu resmileri täzelemek mümkinçiligimiz bar diýip ýalan düşünüp, bunun nemedeli bir gymyldaly diýip çagyryş edýärler. Olam gowuzat ýöne eger Türkmenliň raýat cemiyetçiligi ösmese gıynansagam bu hareketler yeňmez. Şoň üçin ilk başta aň düşünjäni götermeli.
ulultmaly, tayarlamaly. Ine şunyalyk bizim geçirilen gurumumuz, ondan sosyal setler, TikToklar, YouTube'lar, radio, belki mümkünçilikler kim giyirýän bolsa, kim dinleýän bolsa şolara kim-kimden akylyna has objektiv maglumat berip bilýär. Ýöne gynansaňam Sovet döwrüne ýadyňyza düşýän bolsa, ay Moskwadan başlyk geler çözer diýip şonyaly duýgy ýaýradylýardy. Soň Niyazyň döwrüne prezident hemmesini bilýär, prezident özü çözer, biz goşulmaly diýip şeýle duýgular ýaýradylýardy. Indi häzir bolsa, diňe arkadag ýa-da arkadagly serdar onu oňarar diýip şeýle çağılan, ýaşlan, peýne şeýle ideologiýany giýirzip, bizim ýaşlarymyzy çetledýärler. Ýa-ni Dursultanyň aýdan şu kritika diýilýär, hökümet diýilýär, olam şoň negativny последствия diýilýär da, element. Indi şu ýerde näme bellemeli? Gynansaňam käbir bilimsiren adamlar, biz şuna size şeýle maslahat berýän diýen adamlar var. Olar belki ýürüýte şunyaly nädogry maslahat berýärler. Belki bilmäni nädogry maslahat berýärler. Şeýdibim, ýaşlary ters ýola uğradýarlar, ters ýola görkezýärler. Şeýdibim, ýaşlaryň ykbalyny oýnaýarlar. Indi şu zat bolmaly. Indi şular ýalyk bizim geçirýän gurunlarymyz, men pikirim boýunça has gowy goşant, has netijeli goşant. Elbette bu netijesi derrew bolanak. Elbette bu kim-kimden ina häzir görseňiz bir näçe ýurtdan gatnaşyp oturýarlar bizim gurundaşymyzda, hatda Hytaýdan var. Şu däwimizi goýmaly däl, izgiderle geçirmeli. Bize jaňy diýerler, haýyş diýerler, izgiderli, ýygy geçirilir şular ýalyk gurunlary. Sebäbi adamlar, ýaşlar asobyny bize bilmändir, biziňe görmändir, biziňe şoňa häsiýetimiz hem ýokdur, şonu açyp, dörüp öwrenmäge. Köpse bir ýerde gowuk eşitse, ha şol dogrymy diýerler. Indi bizim Nurhan Hanan şimdi hem için her ýerde şu wagtyny aýryp şu ýere gatnaşýar. Bizim hem için şonu edýär. Bizim maksadımız şunu size görkezmek, öwretmek. Bizim yerimize biz ýalyk, bizen ökte ýaşlar gelse, biz şoňa ören şat boljak diýip şu zady öz maksadymyza goýduk. Indi konstitusiýa barada eger düşüne gören bolsaňyz, näme üçin biz şu ýagdaýda türkmenler giýirdi diýerler de. Näme üçin? Sebäbi hemme taraplaryň basyş alıp baryldy. Diňe şu Moskwa çözer, Niyazy çözer, Berdimuhamed çözer däldi, paralelna interneti kestiler. Ýadyňyza düşýän bolsa. Ýaşlaryň mümkinçiligi bolmady girip öwrenmäge. Ama mektebi kemeltili okumak nemäni programmalary we ýyly. Onsoň eger bilýän bolsaňyz, birazajyk başgaça pikirlenýän adam bar bolsa, ony izolirlap etdiler, ýa-da türme basdylar, ýa-da gorkuzyp öýde otur diýip hiç ýere çykma diýdiler, ýa-da ýurtdan kowdular we şoňa benzeş işler geçirildi. Şoň üçin bu 1 ýylyň içinde däl, 30 ýylyň içinde bolan waka şu sebäpli biziň ýagdaýymyz has agyrlaşdy. Indi biziň pikirimiz boýunça häzir şu ýagdaýda bizde nähili mümkinçilik var. Ine daşar ýurda çykan ýaşlar öwrenip bilegi özleri, öz garnaşlaryna, tanışlaryna, dostlaryna gurun berse has köpeler grupany. Birinji, ikinji Türkmenistandakylarym uklanak, ýa-ni bir näçe aktivistler bilen gepleşemiz. Bir topar kommentariýalar gelip dur, bir topar odzywlar gelip dur. Köpsi bu zatlary görüp başlady. Hem goşuljak diýip umtulýarlar. Men şunu aýtjakdym. Sağ olun. Я хочу добавить два слова, почему мы молодежи об этом говорим, да? Потому что чтобы вы знали историю, чтобы вы не повторяли наших ошибок. Если человек не знает свою историю, то он неминуемо повторит ту же ошибку. Ваши родители вместе с нами тоже совершили ошибку. Ваши родители тоже поверили. Поэтому, но кто-то раньше понял, а кто-то до сих пор не понял, к сожалению. Да. Понимаете, вот в чем проблема. Кто-то раньше голос подавал, а кто-то вообще сидит, до сих пор сидит и молчит.
как будто ай боля, буду geçer. Вот с таким явлением это. Поэтому я вам и напомнил, как это все происходило. Вот только для этого. Allah murat diye de biz neçe tanqid etsek, neçe güçlenirsek, şonça rejim bize karşı ya umumi öz yankı basışını güçlenir yani. O bolaymalı zat. Olar özünü korumalı. Biz neçe aktif olsak, olarım şonça aktif olup karşımıza hareket etmeli. Ol düşünkü zat, olur o. Yani ben başka bir zat aytacak bolayım. 5 yıl bundan şu hiç kim yoktu size. 10 yıl vapşe yektek. Yani şun men doğrusunu doğru açacak. Men beğeniyen. Ne şun siz var. Yani sizin sanınız neçe köpelse şun şu peydalı var. Hem rejime karşı bu hareket. Ha başka gruplarım var. Yani kıynansağım. Tevr gruplar halkın alacak neden o? Hesap siz yalanın üstüne tankid edecek, karalacak. Yine özlerini lider et görkezecek. Eyyem şun entek yurda gelmen, eyyem özlerini prezident edecek, rejime karşı görüşteler. Orada kaytap rejimin peydasını isteniye. Yöne men aytacak olayanım şu, sizin sanınız neçe köpelse, neçe hareket edilse rejime karşı, rejim onların demirdinden, onun nervisi var. Siz onun nervisini oynayanız. O da o peydalıdır. Yöne bir topar sizin kaptarınızda Türkiye'de mesela işlep gören, şu işi bilen kazanıp maşalasını eklep gören adamlara azal. Olur neyme fikir etiye? Yok ben şu işim var, ben kazanyan, ben maşalamı ekleyen, bana azar vermeyen. Rejim bilen işim yok, iştat bilen işim yok. Ne bulur yalamazlar. Şu için biz şöyle realak bilen var işleşmeli. Neyse diye sizin sanınız köp olsa, bizim hemmemizin sanımız köp olsa, ben özüm ayıram yok sizden. Ben sizin bilen hem işe nereye gitmeli olsa gidecek. Şunun için neyse köp olsak şunca peyda. Ahırı son doğru yani tecrübül içinde, yurdun içinde doğru araştırmalı var, doğrulamalı var. Yavaş olurum diyene, hazır 10 adam, 20 adam, içeriği nemetsek 200 olur. Yöne şu bizim sanımız 1000 olsa, onun içeride neçe olur? Şunun için içeride neçe köp, taşında neçe köp olsa, şunun için içeride köp olur, şunun için içinde halk şonuna oyanı uğrar, şonuna içinden hareket başlanır. İçinden hareket başlanmasa rejim yutkamaz. Ne kıyıskazı men aytacak olayan. Köp sağ olun Nur Hameda. Alişer Sakatov söz soruyu Alişer dinleyiz. Şunuz yalda ayttınız ya, doğrusu köpelmeli deyip, şu taydan eşitiyene şu imini şu iki çıkışımızı bu kanalda koyuluyor, bunu eşitiye mıhımı abizatiline eşitiye. Mıhımı aktivistler bilen, biz bilen göreşmeyin. Siz bileniz mi? Nesip olsa vыборы var 14'ünde Türkiye'de. Ondan son başlaya deport. Bir giden kaçaklar. İnakamıslışı Türkiye'de öz hakkını sonra öğrenen vatandaşlar var ya. Yani onda siz görürsünüz. Şunun için şoraz paçörkü aşağını çizip ayttan. Eğer de şu konstitutsiya şunyalı zat garlama defteri edilse o 1900'ler emeltene o 1800'ler han dövrüne elti, hanlar dövrüne elti. O keyfine göre o zapret buna o hava yakmada o şona da zat etse o şonu da ütgeçek bolyalarda da takı stepini krişası gitti ya. Şonun için nesip olsa o sizin bu yönetiminiz görünüp durdu, çakşap durdu. Araba cıgıldap, dronyalı cıgıldap başladı. Şunun için biz bilen göreşmeyin. Bizi o nemeler etmediniz de hemmemiz bütün aktivistleri o şu tayda oturanları bir giden baskı ettiniz. Yok göreceğiniz önünüzde nesip olsa. Şuna açacaktım spasiba. Öyle köp sağ ol Alişer. Indi söz gözlerini özüme geçirsem, hormatlı vatandaşlar, şu Müslüman ülkelerde, hatta bizim öz Türkmenlerimizde bir mukaddeslik diyen bir düşünce var. Yani mukaddeslik olanda ne çağalıktan çağa terbiye veriliyor. Misal için saçağı, desterkarı baskılamak olanak, çöreği basmak olanak, özünden ulları ana dil yetirmek olanak. Indi geliyoruz konstitutsiya. Prezident vazifeye geçende konstitutsiya elini koyup şondan kasam etçi. Men doğru düzgün işleyecek deyip. Demek konstitutsiya bir mukaddes bir zat. Hatta oğlanlar bilyendir.
garaşsızlıktan soň gulluk edenler prisagada, harby kasam okanda, konstitusiya bolanda türkmen dilinde baş kanun, yani bu glavny zakon demek. Şu baş kanunda baş kanunun talaplarını yerine yetirecekligime, talaplarını koruyacaktygıma dep şu hatta harby kasamda da geçýär. Indi şu derecede mukaddeslik bolsa konstitusiyamız, näçin her öňýeten muňa ütketme girzi. Mukaddeslik mi mukaddesligine kalmalı değil mi? Her kim öz bähbidine göre, yani ütgeşme girzi. Alişer aytdy garalama deptere öwrüldi dep. Men şu sözü başka bir yerde aydanımda bana karşı çıkan oldu. Fikret görsem, şol dogry aýtdy bir tarapdan da men tutaydy. Alişer'in pikirine karşı gitjekler. Garalamada bir misaly işlersiňde jogap çıkararsın. Yok diye bu garalamadan beter diye Kamerski'nin de eýeleri bolýar diye halka karzyna zat berýän. Adyny ýazýar, karz depter. Şoňa öwrüldi diye. Karzyna zat alýan diye adyň bellenýär, karzyny getirýän, göçüren, ýene täzelden alýan, ýene täzelden ýazylýar. Zanyba diye täzelden ýazylýar. Edil şoňa öwrüldi. Konstitusiýany ütgetdiler, seretdiler. Bolmady. Demek ýene ütketmeli. Demek ýene ütketmeli. Bu Kamerski'nin karzlar depter diýsem ýalňyş emas, garalama diýsem ýalňyş emas. Indi hormatly vatandaşlar, şu konstitusiýany Anadurdağa da bellep geçti. Näçin bir adamın islegine göre ütkedilmeli. Şu ütkedilen konstitusiya halka bağlı bolup duruyor, gönüden göne. Asıl yolunda ähli umumy halk referendumu geçirilip, gazetlerde, beyleki medialarda halk bilen tanıştırılıp, şuňaly ütgeşme girizilcektir. Siz nähili görýäňiz dep referendum esasında goşmaçalar girizilmeli, emma bizde yok. O karar kabul edildi, ütgeşme girizildi. Olam köplenç %90-95 göterimi elbette öz bähbidi üçin. Näçin? Ýöne kejobak biz dymýas. Biz yol berdik şoňa. Sesimizi çıkaramyzak. Indi bundan başka vatandaşlar konstitusiya barada kän zatlar aýdyldy, o kän pikirler orta atıldı. Konstitusiya bilen bir günde Mahtumul Pragaňyň şygyryet günü. Onu hem bellep ýatlap geçmesek, bu bir ýalňyşlyk diýip düşünýän. Indi Mahtumul Praga gezek gelendi. Häzirki döwürde Mahtumulunyň rolu diýsen aşak düşürildi. Ýagny Türkmenistanda öňe Sapar Murat Niyazowdan ýokary wezipede adam ýokdy häzirki döwürem arkadagdan. O Mahtumulu Vtorstepенный rusçalap aýdanda soňky orunlara geçirildi. Indi Mahtumulunyň goşky düzmek nemesinde Türkmen dilinde veli diýilýär, ýagny öňden görüji diyen manyda Mahtumuluny veli diýip hasaplaýarlar. Şu häzir goşkularynda şol bundan 3 asyr, ýagny 18-nji asyrdan häzirki döwre seslenme, ýagny yüzlenme ýaly düzen goşkulary bar. Mysal üçin Fettah diýen goşkusyny alyp okap görseňiz, tüýs häzirki döwürde şu Gurban Guldu Berdimuhammedow we Adir Sawat edilen ýaly. Şonuň üçin düzülen goşky ýaly bolup görünýär. Indi dogry o taýda Eýran şahsyny düz nemetdi. Ýöne şu sözleri Edil Gurbangulyga garşy ulana bermeli, Edil şoňa yüzlenme hökmünde. Eýran Turan bugün goluň astynda. Sürgün indi bu döwrany sen Fettah. Küllü Türkmen oynar çölüň üstünde dökme bilgil nahaqqany sen Fettah diýip. Senin aýtýan sözlerini. Bugün şahsen erkirge daw bolarsan, iýilden günden dinden jida bolarsan. Bir gün janyň çykyp pida bolarsan, gazanypsyň çok günäni sen Fettah diýip. Edil häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhammedow bap gelip duran sözler. Ondan başga Türkmeniň şu agzy birligi üçin şu geljekde hamaly 3 asyrdan soň şu sözlerin belki gerek bolar diýen ýaly bana öňden görçi veli adam bolan yüzlenmeleri var Mahtumul atamyzyň. Kömürler yürekler bir bolup başlar, tartsa ýygyn erer, topraklar daşlar, bir suproda taýar kılınsa aşlar, göterler oluk waly Türkmeniň. Ene häzirki döwürde düz bize gerek sözler şu. Sondan uğralmalı, hormatly vatandaşlar. Şoňa esaslanmalı. Ondan başga da dökör bolduk ýaşymyz diýen goşgusunda Türkmenler baglasak bir yere bili, Urudors gülzomy derýaýy nili, teke ýumut göklen, ýazar alyly bir döwlete kulluk etsek bäşimiz. Ýagny agzy birlige çagyrýar Mahtumguly. Şundan 3 asyr öň aýdykdan şu zatlary. Emma biz gynansak da häzirki döwürde näme görýäs? Owa, sen şatır, sen teke, sen ýene bir zat, sen ol, sen gör, ýene bir zat. Şuňal goýalyň bu zatlary. İnternet. Owa. Diňe edenetlik bolupdur. Ne konstitusiýadaky kanunlar berjäy edildi, ne bir öz aramyzda bir agzy birligi ýola goýup bildik. Bu haçana çeli dowam eder. Häme hyl bagışlaryň bilen görýän şuňal bir
dawaları, o gozgalanlarda umman aydalı uruşları görýän edil bir hayvana maksus häsiýeti görýän. O itler bir başga bir yerden gelen ite gırlap nemerip durýandyr, dağlaya, dişleye zat etdi. Edil efirlerde de kamakal geriyip synlap oturýan. O bir ağız gepin üstünden gitti, ece de galmaya, bacı da galmaya. O nere gitti bizim medeniyetimiz, vatandaşlar? Öyle köp vaxtınızı alıp oturmayın, hormatly vatandaşlar, aýdylan sözlerden many çıkararsınız diýip umyt etýän. Söz gezegini Akmurat Öwespe geçiren, dinleýäs Akmurat. Benim cemleyici sözümü aydın. Sağ ol Atamurat. Yankı goşkularım için. Gardan vatandaşlar. Eger gıradan biri geplep, sizlere töhmet atsa, emhimi işgäri bolýarmy, ya başka opozisiýanyň adamlary bolýarmy, olar sizin edýän işiňize göwüni etmän, ýaman geplese de ünüs bermeňler. Şolara sebäbi siz ünüs berseňiz, sizlerin özüňiziň kelläňizde bolan ideýaňyzdan daşlaşýaňyzlar srazuja. Sizler aňara ýetýäňizler. Ol diktatorlara ýaman ýarayan zat ol. Eger siz başka ýere kelläňizi ötürseňiz. Muňa üçin men oňat mysal getirjek. Bir ýaşly adamdan sorapdyrlar, sen şu ýaşyňa çelini kesel däl, baxtly, gülüp ýörsüň. Sekredin näme diýipdir oňa? Olam aýtdy, men spor etmeýän diýe, hiç kim bilen. Şonuň üçin men spor edemýok diýe. O невозможно diýe. Bolýa sen dogry diýe, ýaşly jogap berýär oňa. O невозможно, o zat невозможно, ýaşly jogap berýär, bolýa dogry aýtýan diýe. Şonuň üçin gyradan gelýän sporlara ünüs bermeňler vatandaşlar. Pikir edinler, özüňiziň kelläňize goýan çeliňizi goýun, çeliňizi persledowat edinler, izarlaňlar, dogry şoňa gidinler. Bizim çelimiz diktatorany aýyryp demokratiýa döretmekdir. Başga zat çelimiz ýok bizim. Düşünüňiz? Şonu soňka aýtjak sözüm tir şu. Sag ol Atamurat. Köp sag ol Akmurat. Mahtumly söz soraýa, mahtumly dinleýäs, aýda ber. Hawa söz beren üçin sag ol. Salamu alaykum vatandaşlar, ekden. Hawa kanun hakkında aydanda men üçgede Türkmenistanyň konstitusiýasyny okudmam. Şu ýerde men kanun boýunça kompetensiýam gutarýar. Şoň üçin men şu çykyş edemde şu ören bu gyzykly gurumlar bar da. Şu hakkında men birazajyk öz pikirimi aýtmakçy. Birinji aýtsak pikirim şu ýanky Akmuratyň usul hakkında soraw. Haýsy usul dogry ýa-da haýsy usul ýangyş? Men pikirimçe näme bir belli bir usul ýok, belli bir ýol ýok. Men pikirimçe her kim bir öz edip bilýän, öz başarýan işlem etmeli. Ýöne esasda şu biz öz aramyzda agdyr düşünşip bile işleşme. Ýöne bir näme bir maslahat berjek adam. Mysal üçin häzir başga usul alýan bolsa, şoňa biz düşünjek bolmaly. Agresiýa bilen hawa sen ýangyş etjäň zat diýmelerle näme üçin şol adam şol usul saýlap. Soň şoýdyk biz mümkin öz dünýä garaýşymyzy giňeltip biler we şu ýangyş usul saýlan adamlaryň şu ýangyş ýoluny gaýtalaman. Birinji. Ondan ikinji aýtsak adam ýaňy bu zadaýlar Türkmençilikde hawa aýborlay bada geçer hawa mümkin inniklerek goýular zat diýler. Men şu hakkında bir internette bir makala okudum. O makalaň ady kognitywny iskażenie diýip. Diýka çaýdan näme üçin şu garipler gitdiňçe garipleşip barýar, a baýlar olsa gitdiňçe baýlap barýar diýip. Ýa-da mysal üçin häzir baýlan pulunu alsan, şolar garip etsen, ören mümkinçilik uly şolar baýlar ýene täzeden baýlaşar. Sebäbi şu adamlar näme şoğur hareket edip şoğur psikolog pikir edip başka netije garaşmalı. Şu eýem ýüzünçe edip aýborlay diýip zatlaň gowlaşmagyna garaşmaly. Oňa bu mesele näde çözmeli? Bu meseleni elbette birden söz bolany. Bu meselen diňe şu beýlekler aýdyp ýa-da biz özümüz şu aktivistler ýa-da başga jurnalistler ýa-da hak hukuk goraýjylar biz özümüziň näme netijeli meselemiz zatlamyz bilen şu beýleklere şu kognitywny iskażeniýeden çykmaga kömek edip bilýär. Onsoň insoň şu konstitusiýa zat hakynda jemleýici aýtjakladym. Men pikirimçe şu näme diýip men şu Türkmenistan konstitusiýasyny okamda başga da
kanun var eken, misal üçün şu cinayet kanunu, ondan böyle ki biznes zat boyunca kanunu, ondan şular näme? Şular ören köp, bir gelekde öğrenmem kıyın. Şoň üçin men kimse şunýalak näme ilim bilimleri mümkin adamlar ilk başta görenler şolary gorkulmaz ýaly şolar gaçyp gitmez ýaly şolara ýuwaşykdan öğretmenler ýa-da şo ýanky garnaşlamada atlamada öğretmenler diýär. Şolara da mümkin ilk başta hawa biz baryp hökümeti ütgeçip gelýär. Hawa biz baryp protest çykar, hawa hökümetle çaklaşar. Onu ýa-da diýmem, mümkin ýuwaşykdan ine seredin şunýa kynçylygymyza gelin üýşeliň, şu kynçylygy çözjek bolýan, arda ýazalyň, jaň edeliň, gyzyklar göreliň şonýa. Sözlerin üçin sag ol. Hormatly watandaşlar, biz gepleşigimizi jemleýäs. Üns bereniňiz üçin, tomoşa edeniňiz üçin köp sag bolun. Kommentariýalaryňyzy seretýäs. Siziň kommentariýalaryňyz biz üçin ören wajypdyr. Geljekde nesip bolsa sanymyz has köpeler diýip umyd etýäs. Iň esasy zat bu ene konstitusiýa barada görüňdeşlik etdik. Ene aktivistler, aktiv aktivistler var, birazrak passiv aktivistler var. Hatda men aktivist diýip töhmet bilen tankydy tapawutlandyryp bilmeýänler hem bar. Watandaşlar gelin agzy berip boladyn, düşünýäliň. Ondan başga ene men özüm üçin görlesem ene Kaya yenerimizden boldu misal için, emma yolumuzdan gaýdamyz ýok. Sebebi näme üçin? Hakykat üçin, adalet üçin göreşýäs. Durmak ýok, hormatly watandaşlar, göreşe dowam. Efire gelen hormatly watandaşlar köp sag bolun, minnetdar. Ýene-de ýakyn wagtlarda ýene-de görüşýäris diýip umyd etýän. Köp sag bolun, öňüňize bereket.